Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatyň polisiýasynyň aýarlaryň köçelerden ulugly geçmegini kemsitici gadaganlygyň bardygyny ilkinji gezek açyk ma'lum edenligini habar berýärler. Şeýle gadagançylyk hususan paýtagtyň merkezindäki Türkmenbaşy ýoluny öňkü Lenin köçesine degişli. Ulugly aýarlar esas köçäniň ornuny köpçülikleýin saklap başladylar. Bir ýerde hem prezidentiň köşkü hem de Olimpiýa şäherçesiniň merkezi binalary ýerleşýär. Aýarlaryň awtologlaryny saklap, olaryň sürüjülük şahadatnamalaryny ellerinden alýarlar we uluglaryny ýol gödekçilik polisiýasynyň çoğunludaky merkezi edarasyna alyp barýarlar. Muňa dastavka diýilýär diýip habarçymyz 16 sentýabrda habar berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä, ýol gödekçilik polisiýasy gadagançylygyň ýerine ýetirilmegini berk gödekçilik edýär, köpçüligi sypmak başartmaýar. Ýol gödekçilik polisiýasynyň işgärleri awtologlaryny Türkmenbaşy köçesinde saklap bilmedikden anlarynyň köpüsini çyralaryny ýakyp, goňşy köçelerde ýyzarlaýar we ýyzyndan ýetýär. Emma adam kärçilikli polisi işgärleri hem duş gelýär. Olar aýarlara Lenin köçesinden geçmelilerligini, bolman olaryň dastavka ediljekdigini aýdýarlar diýip, şeýle ýagdaýda duçar bolan sürüji denanlar bilen söhbetdeş bolan Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berýär. Azatlyk radiosu Aşgabatyň ýol gödekçilik polisiýasynyň özünden düşündiriş alyp bilmedi. Aşgabatly denanlar köçelerde saklanmak, dürli bahanalar bilen sürüjülük şahadatnamalarynyň ellerinden alınmagy bilen şu ýylyň başyndan bäri köpçülikleýin häsiýetde ýüzüýüz bolurlar. Şeýle de şondan bäri denanlara sebäbi düşündirilmeden täze sürüjülük şahadatnamalary berilmeýär. Möhleti geçen dokumentleri täzelenmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň polisiýa işgärlerine salgylanyp habar bermegine görä denanlaryň Türkmenbaşy ýolundan geçmegine girilen häzirki gadagançylyk sentýabrdan bäri ulanylýar. Emma şeýle gadagançylygyň girilenligini köpçülikdiň köçede saklanan pursatyny bilip galýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýylyň başyndan bäri awtologly denanlar babatyny dowam etdirilýän çäklendirmeleri resmi derejede agdamaýar.